Ýöňde bir garybyň birisi goýuny barmyş. Ýekije goýun bilen näni şoň süýdüni sagyp, şonu içip, şeýdi güni zararını aýlap ýören garyb adam barmyş. Amma muň owatynda bir baý adam goýunyň däni meriz bolanlygyny eşitip, bahana edip däni zor şol ýanky garybyň öýüne barýarmyş soramaga. Şu goýunyny soramaga. Goýunyň ganimat bolýarmy? Inna aşa düşüpdi. Inna ganimat ayagyna galýadam, iýisýadam günde barýarmyş. Günde de şu oturanja düşeginiň aşagynda bir näçe dinarjyk pul jagad ýany tyk gaýtýarmyş. Günde. Ýanky garyb adam näme diýär? Ey şu goýun näni belkem tagalmasyn dip dua ederdik diýär. Günde ol hem sahyamyz gelip barly mülkli goýunyň bahanasy bilen şonu soran ýalagyp düşegimiziň eteginde pul jagad goýup giderdi diýär. Öyle şu zırqawa adamlary